ABŞ-nyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň hemişelik wekili Michael Carpenter 20 sentýabrda Polşanyň paýtagty Warşawada adam ölçegleri boýunça geçirilen maslahatden çykyşyna Türkmenistanyň martanyna geçirilen prezident saýlawlarynyň ne azat, ne adalatly, ne de bäsleşikli bolanyny aýtdy we häkimetiň dinastiýa arkaly atadan ogly geçirilmegini tankyd etdi. Amerikan elçisi Türkmenistanyň 12 martda geçirilen prezident saýlawlarynyň dinastiýa arkaly, ýagny atadan ogly geçirilmegini alyp gelendigini, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we adam hukuklary edarasynyň mundan öňki ýylllarda beren teklipnamalarynyň şol sanly häkimetiniň bölünşigi, köptürlülük gurşawy, esas adam hukuklarynyň metbuat azatlygynyň, saýlaw dolandyrşynyň, saýlawçylary we dalaşgärleri hasaba almagyň, kampaniýa geçirmegiň we saýlaw günündäki proseduralaryň berjay edilmegi barada beren maslahatlarynyň gözden salanyny aýtdy. Bu saýlawlar ne azat, ne adalatly, ne de bäsleşikli bolup diýip Carpenter aýtdy. 26 sentýabr 7 oktýabr aralygynda Polşanyň paýtagty Warşawada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça idarasynyň adam ölçegleri maslahaty geçirilýär. ABŞ wekili adam ölçegleri maslahaty neden çykyşyna Birleşen Ştatlaryň demokratik täzeleniş we demokratiýalaryň şuny günü ýüzbeýid bolýan iň uly howp hatarlaryna garşy durmak meselesine pozisiýasyny beýan etdi. Biz gatnaşyjy döwletleriň käbiriniň azat we adalatly saýlawlary geçirmek jemgyýetçilik durmuşynaky deň gatnaşyk raýat we syýasy hukuklary hormat goýmak boýunça öz üstüne alan borçnamalaryny durmuşa geçirmek meselesine aladaly bolmagymyzda galýarys. Biz bu döwletleriň ählisini bu meseleleri çözmek üçin demokratiýa institutlary we adam hukuklary edarasy bilen işleşmäge çagyrýarys diýip ilçe aýtdy. Türkmenistanyň 12 martda prezident saýlawlary geçirilip döwlet başçylygyny wezipesi öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedowa geçirildi. Hasazol halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisine öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow döwleti dolandyrmak işlerini ýaş ýolbaşçylary ynanmagy makul hasaplaýanyny aýtdy we wezipeden çekilmek niýetini ýaňdytdy. Munyň ideýany ýurdun mejlisi gysgaly ýagdaýda prezident saýlawlarynyň geçiriljek gününi oglan etdi. Bir aý töwereg dowam eden saýlaw kampaniýasy döwründe ýurdun syýasy sahnasyny ozal tanalmaýan 8 dalaşgär bilen bir hatarda Serdar Berdimuhammedowyň dalaşgärligi merkez saýlaw topar tarapyndan hasaba alındy. Daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen opozisiýa toparlary, raýat jemgyýetiniň wekilleri Türkmenistanyň prezident saýlawlaryny bäsleşmek üçin dalaşgär hödürleýänliklerini oglan etdiler. Ýöne türkmen saýlawlaryna opozisiýa agzalary gatnaşdyrylmady. Azatlyk radiosynyň habarçylary saýlaw kampaniýasy döwründe häkimetleriň büdjet işgärlerinden Serdar Berdimuhammedowa ses berilmeginiň talap edilendigini habar berdiler. Saýlaw güni bolsa Azatlygyň habarçylary ýurdun bir sebäpine saýlaw bülletenleriniň Serdar Berdimuhammedowyň peýdasyna ýetkirilendigini habar berdi. Giň aýran saýlaw düzgün bozmalarynyň arasyna geçirilen prezident saýlawlaryndan bir näçe gün soň Türkmenistanyň merkez saýlaw topary dalaşgär Serdar Berdimuhammedow 72,97 götürüm ses bilen ýeňi jyglan etdi. Saýlawlardan 4 gün ozal Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça edarasy mundan ozal Türkmenistana saýlaw ulgamyny estirmek barada beren teklipnamalarynyň berjay edilmändigini aýdyp Türkmenistana geçirilen prezident saýlawlaryna Tinç missiýasynyň ýeberilmezligini maslahat berdi. 15 martda başanyň döwlet departamenti Türkmenistana geçirilen prezident saýlawlary boýunça çap eden beýanatyna ABŞ-nyň Türkmenistany azat, adalatly we bäsleşikli saýlaw prosesiniň öpçün edilmänligi barada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça edarasynyň gelen netijesi bilen ýalaşýanyny ma'lum etdi. Biz Türkmenistanyň hökümetini saýlaw ulgamynyň baha berji hasabatda görkezlen ölüňlere laýyk getirilmegi üçin demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça edaranyň beren teklipnamalaryny berjay etmäge çagyrýar diýip ABŞ-nyň daşary syýasat edarasy aýtdy. Saýlawlardan 7 gün soň 19 martda Serdar Berdimuhammedow kasam kabul edip prezident wezipesine girişdi.